Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 3. may 2026 ýyl. Siz bilen aral maslahatlaşyk bolýan bir temam ýa-da gurrunum. Ol hem biziň ýagny türkmenleriň Germaniýada ýaşaýan illeşlemizin ykbaly bilen baglanşykly. Bu habaryň başlangyjy mart aýyna degişli. Mart aýynyň ikinji ýarymyna maňa hat geldi. Şol hatda ýazypdyrlar, biz Türkmenistanly garaşdallar ýa-da ýaşaýjylar şumal Germaniýada ýaşap işläp ýör. Ýöne pasportymyzyň möhledi guturdy, wizamyzyň möhledi guturdy. İlçihana barýar, hiç şeýle kömek edilenak. Biz şuň 30 bilen 40 aralygynaky ýanky Türkmenistanyň garaşdalary ilçihanyň öňüne bugün erte barmakçy. De şol hat ýazypdyrlar, şoňun tekstini uradýaly bir gyzyň adyndan. Men adyny aýdyp oturmaýyn sebäp bol aňyrsyna kim bar ýok ol belli däl. Şu haty ilçäge gowşurmakçy bolýar, sebäp ilçi biziň halymyzdan habar tutanak, kömek edenak, barsagam ilçihanyň işgärleri ilçi ýok, o tak gitdi, bu tak gitdi, ýa Aşgabatda ýa ýene bir ýerde. Garaz biziň her baramyzda paltamyz daşa debýär, ýanky bir üýşmäge de ursat berilenak, ýanky bir Germaniýanyň polisi üýşmäge ursat berenak şu taýda. Biz diýdine barjak video zada düşürjek. Bolýar diýdim, onu siz düşürüň, suratlaryny bize uğratyň, onsoň men şu materiallar bilen çykyş edeýin. Şeýle görleşdik. Görüm boldy, ol adamlar ýanky aýdyp durdy. Daşowdan 15-20 ýigit bar, Mardan bar, Aşgabatdan bar diýip. Biz üýşüp barýar. Şu malam üýşüp otyr, şu taýda hatiyada ellip mene maslahat etdik diýip. Menem bolýan garaşyp otyr, haçan bulardan habar gelerkä diýip. Hiç şeýle habar ýok. O gyzyň bol çekken hatyna şol ilçiň üstünden düşülýär-da, ýene ilçi plany kabul etmeli sagatlar şu, kabul eden atmaýamy. Ütkeşik hiç tat ýok. Bolýar. Bulardan hiç şeýle habar ýok. Soň aprel aýyna geldik. Aprel aýynyň 13-nä ýagny men dogran günümde hat geldi. Ýene de Germaniýada. Onu eýem bir zenan maşgala ýazypdyr. Ýanky internetdäki ýa bir aýdaýly. Niýede diýip aýtsam kantyda düşnükli bolar ýaly. Nickname bilen ýazypdyr. Şolar ýaly ýene de bizene Germaniýada şolar ýaly bize hiç ýyl kömek edenak ilçi. Siz şu arada ýazsaňyz ýa-da çykyş etseňiz bizim hoşal bolardyk, aňyrkylary täsir eder ýaly diýip aýdypdyrlar-da. Ýöne bärde kim täsir etmeli, oňa nädip täsir etmeli? Men şu bersede otyryn, olar ýemede ýanky Germaniýada. Men şu borşy ýaly ýazdym, onuň o gyzdan soňra bir ýigit çykyş edýär, oňam lakamy bar, ýani YouTube'da ýa-da WhatsApp'da. Aýdyp oturmaýyn, soň belki şu nickname bilen ýurda çykýandyr. Ýan gelmesin diýip aýdýan ýoksa o gyzyň kim bar? Diýjek bolýan zatym, maňa diýýärler, ýa sen şonu ýazdy, bir düşünür ýaly edip çykyş edip ber. Bize rehmleri insin, bize vizan açıp bersin, pasport bersin, kabul etsin. Bolmasa da özün gel ştak, Germaniýa bize miting açıp ber, biz bilen bile miting geçirdi. Ondan men olara da hat ýazdym. Ulgyda da ýazdym, bloglaryna da ýazdym. Birinciden men Germaniýanyň grajdanyny däl, men Şwetsiýanyň grajdanyny. Men Germaniýa syýahat edip baryp bilýär. Siz bilen duşmaga da men mümkinçiligim bar.
Ýöne sizin öňüňize düşüp men Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde miting geçirmäge men hiç ne hakkym bar, ne hukugum bar. Men sebäp Germaniýanyň garajdanyny däl. Eger men şol mitingde gatnaşjak bolsam, ýa şol mitingde geçirmeli bolsam, onu öz adımdan arda ýadyň Germaniýanyň şol Berliniň polis hemesine gullugyny men plany Şwetsiýanyň garajdanyny pasport nomerym özüm hemmesini görnüpdir. Plan aýyň planjy çetlosyny şol Germaniýada bir kanun ýaşaýan Türkmen garajdalary ýa Türkmenistanyň garajdalary olan adlary, familiýalary, pasport danylary hemmesini görkezýän pasport möhlüdi geçipdir, wiza möhlüdi öçüpdir. Şolary ilçihana uzaldanak bolar sizin döwletiňizde ýagny Germaniýada bir kanun ýagdaýda galýar. Maňa şol mitingi geçirmäge ýa-da gurnamagy ursat beriň diýen hatura diýen. Şo taýda da görkezýän mitingler gatnaşjak adamlaryň sanyny we şo mitingde ediljek talaplary onu edilmeden o ilçihanaň agdyna barsaň o Türkmenistanyň territoriýasy. Men o da 20-nji ýylda aýtdym. Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňüne barmaň Türkiýede. Ol şu ilçihanaň territoriýasy. Ondan ol köçe bir tarap bilen köçe. Siz oň öňünde durup ýol hereketini beklemäsiz de hiç ne hak bar ne hukuk bar. Ana diýilen etmän bararlaryň gören gününi çeken jebrini ýa jepatyny soň görensiňiz ilçihana surata düşürdi. Soňam ýeka şol adamlar ýygnap ýok etdiler. Nira gitdi şol adamlar? 20-nji ýylda hani bardylar şo ilçihanaň öňüne. Ene şular ýaly zadyň gaýtalanmagy üçin Germaniýada men şular ýaly olary teklip etdim. Ya özüňiz çykyň, suratlaryny düşürüňde bize ugradyň, biz çykyş edip aýdaly. Ya bolmasa da men barmaly bolsam şerti şol. Oňa da pesinden bir 2 aý wagt gerek. Ol şuny ýazanyňdan erti maňa Berliniň polisi jogap berene. Ya berjegem de. Belki radylygyň berme. Enni ştaýda şol maňa çykyş et diýen illeşlemiz bar. Ya ýurtdaşlamy. Enni şolar özlerini ýüzüni açyp barmaly boljak ötä. Özleri maňa öz hakyky pasportyny danylaryny uratmaly. Men gatnaşýan şu tak. Men bar, men durjak. Halmurat öýüniň ýanyna şol talaplamamyzyn bile gerek biz çykýar. Men şolum hürmetini ardy halyny ýetirmek üçin ýa şolary gollap bolmak üçin öňkü Türkmenistanyň öňkü deputaty hökmünde men barar, men üçin ýok. Ýöne sizin hem etmeli işiniz var diýip düşünürýän. Ene şondan soň o gyda ýetik gitdi. Ene şuny aýyň 3-i olam 13-i ene 20 gün geçti. Şo gidişine gitti. Sonra ondan soň bir hepde sonra ol ýigit çykdy. Ay adyn Murat diýip alaly şo. Murat diýip ýazylýan öz nickname başga. Halmurat diýdi başda şu zatlar aýtdy. Ne diýdi o haramzady biziň diýenmedi edenak. O kömek edenak, pasportlarymyzy çalşanak, wiýdamyzy çalşanak, biz näme etjegimizi bilemdik. O näde biz bunu düzeltmeli. O giderler hem diýdi ýygyna çykyp bilenak, olardan näçe $1000 pul talap edýärler. Ýygymyzda da çağalary da eklemäge gazanç eklenç ýok. Eger biz ýurduň içine girip çykmak bize soň mümkinçilik bolmasa biz näde ekläýil çağalanyzy. Ýazan lazım men aýdýan. Şular ýaly terzi. Ondan aýdýar öýme diýär, siz diýär, şunu ýa gurnasaňyz gowy boljak, şu işleri etseňiz gowy boljak diýip maňa öwredi näme etmeligini. Bolýa, o ýaşkyçydyr, o akyl berse, olam düzül, teklip bolsa kabul etmek bar, biziň borjumyzdyr. Gelecek ýaşlanky, ýöne o taýda bir arsenal nazarno diýär, ortalar bir peýdal, bir hoşa ýok şu taýda, işe peýdaly boljak. Onun özlerine de umumi işe peýda boljak hereket ýa teklip ýok. Sonra maňa aýdýar, onu da düşündürüp ýazdym, şular ýaly boldyny şeýle bolmaly, beýle bolmaly. Ondan o şu men diýär zatlaryň üstüne böküp geçýärdi, maňa diýär, Almira daga diýär, siz diýär, ene diýär. Şu mahalleýe hemmäňiz birikmeli. Şu ýurdun daşyna çykan bir oppozisiýa bar bolsa, beýleki bar bolsa, hemmäňiz şu mal birigip bir çukura tüýkürip şu
harekete başlamaly, bizim ýurda barmaly ýa-da siziň arkaňyz bilen. Men bazatları düşünürüp odur ekrana näçe gedek aýtdym. Bir mümkin bolan zady etdik, edýät edersem, mümkin bolmadyklary biz näme edeli? Bir bu taýda o gujoklaşyp ýurda gitmek gerek gel, näçe gedek aýtdym. Her bir adam öz watan üçin, öz halky üçin näme edýän bolsa etsin, görkezsin, şoňy ýygyna da ýa şoň pikirini kim onun ýanmalda kim ýygyna düşmek isleýän bolsa ýa deň ýöremek isleýän bolsa hana akýor, biz hiç kim öňüne päsel beremzak. Ýöne birlik bolmajak zatlary birikdirip biz ýurda nenen marallyň sorag bar, men şonu oňa da berdim. Bolmajak zatda birikçek adamny birigem işläp ber, birigip diýenim şo bir ugry tarap hereket edip otyr. Meselem geldi kary ana öz hukuk goraýjylar bilen ne şol halkyň hak hukuky üçin şol bir sany öz elden gideren emlägini gözüne basyp almak üçin hereket edip otyr dünýä ýanky adyl suwdynyň öňünde. O bilen hiç ile yamanlygymyz ýok. Ol öz tarapyndan hereket edýär, biz öz tarapymyzdan. Bize gerek zady biz haýyş edýäs, olar şonu özlerine alyp işläp otyrlar. Meselem meni ýanky Merdan Muhammedowmyň işini ýa Umyda Bekjanowyň kardeşimiň işini. Olaram şol ýetirmeli halkara guramalary öz gurbanyň çatdygyndan, güýjüniň ýetdiginden ýetirip otyrlar. Biz olarda näme närazy bolmaly? İşleşip otyrlar. Dogry, olaň öz işi bar, bizim öz işimiz bar. Bize bir-birimiziň ýüzüne seredip işleşmek gerek gäli bir ugry tarap. Şol sany Amerikadaky denan gyzymyz bar, çemen öre. Ýani o bilenem bir tapar işi bilelikde edip otyr. Olam biziň hemme kynçylyk ýerimizde ýa kömek ýerimizde dik durup, o erkegiň etmedigi işini edip otyr. Biz üçin sag bolsun. Ben hemmemiz bir saçak maşynyna oturup görleşmeliler. Ondan daşgary ne bizim öz guramamız var. Milli Halaset Komitetiň içine giren gurucu meclis var. Muň içine giren onu goly saýtymyz var. Denallar var, erkekler var, ýaşlar var. Ýaşlar şollar var. Biz öz işimizi edip otyr. Men şonu düşündirjek boldum. Oňa da hem size de ýurtdaşlar. Bu taýda hani gel bir çukura tüy köreliň baralyň dep bir taglimaty birek gabat gelmeýän adamlar nädip birikdirjek. Ene soru. Şu haty maňa ýazan ýigide de soru, şoň arkasynda durarlary da soru, halkymyza da soru. Bizim gurjak bolýan täze Türkmenistanymyz, bulan göz öňüne tutýan Türkmenistanyň düýüp göter ütgeşik. Biz ilkinji nowbatda parlament dolanurşun ýa guruluşun tarapdary. Biz prezident dolanurşuna düptey karşı. Ýöne biz karşı bolanmyz bilen onu biz şunu isleýät ýok diýäsel. Ýok, ýurda baramyzda referendum geçiren halka teklip eder. Öňküňiz ýa depäňizde bir adam galgap oturmalymy, hemme zat şo çözmelimi ýa-da size ine parlamente gelecek 125 deputatyň çykarjak kanuny bilen özüňizi gorap öz hak hukugyňyza ýa bolmalymy. Haýsyny halk istese şoňa ses berer. Ýöne men bilýän halkyň şu parlament dolandyrşa ses berjek. Sebäp 3 tane haramzadadan halk ýadydy, peten beýdar çykdy. Şoň üçin beýlekiler Gurban Gulyn aýraly, oğlun aýlary men gowy, men onu gurjak, men muny gurjak diýdi. Ay şunu gurmadan ozar bir halka salat almaly, keňeş etmeli. Gerekmi şol halka? Bular ne konstitusiýany okapdyrlar, ne de halkyň pikirini bilir uýya. Öz pikirini halkyň gerdenine dakmakçy, ýa boynuna ilişdirmekçi. Bir aýdýar men ne halifat gurjak, Türkmenistan ýeme musulman ýa-ni Arap döwletleri ýalyny patşalyk bolmaly. Konstitusiýany okan görüň, näme ýazylyp otaýdy? Türkmenistan dünýäwi we demokratik döwlet. Nädip ol konstitusiýany ýerine aşan, aýanyňyň aşan pylçap urýany. Onda siziň Gurban Gulyn ýa-da oň oglunyň näme tapawdyňyz bar? Ýok. Bir aýdýar men ýan diýär, Taýlaw geçirdim, men halk taýlady. 400 000dan gowrak adam maňa ses berdi diýär.
Men eýän Türkmenistanyň elektron prezidenti. Güljekmi sen muny? Aglajakmy? Bular halky samsyk görýän. Näme bu? Muny näde düşünmeli? Saýlawyň bir öz geçiriliş tertibi bar, düzgünü bar. Siz registrasiýadan geçdiňizmi saýlaw komissiýasyny, saýlaw komissiýasynyň ardaňyz kabul etdimi? Gatnaşmak üçin sizi şol gatnaşyjylyň sanawyna goşdymy sizi dalaşgarly? Ýok hiç de. Biz ýa elektron görnüşde geçirdik. Geçiren bolsaň protokollary nerede? Gatnaşan adamlaryň ady, familiýasy, pasportny danylar hani? Görkezim. Maňa gerek gel. Dünýä jemgyýetine biz saýlandyk, ene şularyň adlary, familiýalary. Ene de beren sesleri. Görkezim nähil tertipde ses berenler. Ýok. Şu Qurban ulyna aýyrsak bolýar, men barsam ene polisden hem aýlygym ýokarlandyrar, ýa-ni bir prokurorlugyň mehemelerin. Bu näme alamaty? Diýmek, maňa şol hakimiýeti şol kursyny berin. Men hem bir iýjegimi ýyklalen, halk näme bolsa şol bolsun. Biz o zatdan tarapdary däl aslynda, ýurtdaşlar. Şoň üçin bu adamlar bilen birikme hiç bir mümkinçiligimiz ýok. Ne moral taýdan, ne adam karşylykdan ýok. Bir halky arlap, ýene de boka sokmak bu nähil bor. Bizim ýaşajagymyzy ýaşadyk, görjegimizi gördük. O zapara bilen ýaşymyz bir çene bardy. Bir näme o dünýäde oturmaly kürsüde. Ýaşlary ýetişdirmeli. Ýetişdirme motiv. Şulaň öňüne badak atyp ayaklarından asylşyp oturarlar ana. Şu ýaşlaryň ýurda barmadylygyny isleýärler, barmak şular barmakalar ýok etmek isleýärler. Öňe çykany hani idenekledip durly ýoly bilen akidik gidip oturdyňa biziň ol Merdan Muhammedowmyzlar başga da bar. Ýöne şul adamlar bilen nenen edip bir kilometr ýol geçeli. Şu taýdan Türkmenistana, Şweýçardan 6000 bolsa, men şular bilen näde 1 kilometr ýol geçeýin. Bulan etjek bolýan bir zat, biziň etjek bolýan düýbünden maşada. Ondan näme ýurda bar, bizni pişme paýlaşan ýal körsü paýlaşmalymy, uruşyglan etmelimi? Ýok. Biz aýdýar, ene lüstrasiýadan geçelim. Geçirelim şol lüstrasiýany. Birinin ağzından çıkanak geçir şonu. Ýok. Hep iýen pohyny bilýärler. O maňa da barmak çomur diýerler. Seňem jogap bermeli zadyň bardyr. Höwes bilen berer. Çağılımy alyp baran şota. Ýöne şu mahal maňa ýa men maşgalamyň üstüne töhmet atýarlar. Wagty geler, kelläňiz bilen jogap berersin. Ýöne bu taýda men näme diýen peýdasy näme cezalandyrmajak bolsam. Ýurduň içinde halkyň öňünde hani şu taýda ýüzleşersem onuň kimin günäkardygyny, kimin cezalandyrmalygyny şu taýda çözülşer. Adalet bora. Ikinciden biz aýtdyk. KGB hemme arhivini galdyrar, açar, halka hödürler. Görün, bakın, seredin. Kim hatsan näçe wagtda öz halkyny satypdyr, ýa şeýtana hyzmat edipdir, ýa orsa, ýa da öz halkynyň garşysyna. Kim näçe pul ogurlapdyr, nira çykarypdyr, näme edipdir, hemme jygaçyljaga. Nina giýdensin bilen. Ýörenip durap, men ozal ençe gedek aýtdym. Dünýäde şular ýaly guramalar bar. Halkary guramalar. Esasan şol Amerikalyň guramalary ozal şol geýdiň gurluklarda işläp pensiýa çykypsaň öz başyna bir hereket döredýärler. Ondan haýsy döwletiň adamlary nira döwletiň puluny ogurlap äkidip goýupdyrlar ýa harçlapdyrlar we nerede ýatyr? Ne haýsy emlakları bağışlanan. Olarda hemmecik zat bar. Şu akly şolaň açan zadyň ýa bilýän zadyň 5%-ni ýa 5 götürünü şol gurama bersen galan 95-ni sen öňüne fakt edip goýýar. Ene Türkmenistanyň baş prokuroruny iş. Ene şu materiallar esasında şol çıkarılan döwletleri arda ýazýar. Ene biziň döwletimizden ogurlanyp gidilen pulun hasabyny siziň döwletiňizde şular ýaly emlak alınıpdyr, şular ýaly firmalar we şular ýaly köşkler gurulypdyr. Qaytaryň ýygyny. Bollugy tordy. Nire gitsin olar? Ene
şonu ettirmejek bolup bular şu KGB'nin arhivlerini açtırasy gelene. Eşitdiňizmi? Şu bizim ýa-ni Milli Halatyz Komitetimizden ýa Gurju Meclisimizden şolaň agdalaryndan daşgaryn bir şu gurrun etdimi? Ýa şu bir şu gurrun agdadymy? Ya bir şu gurrun golladymy? Şolaň aýdýan dogry gel bizem şoňa razy edip. Ondan soň biz ikinji ýa üçünji ädimi äder. Bilelikden ýa bir ogurdan ýöne lüstrasiýa bilen ýa-ni KGB'nin arhivleri açylmazdan biz bilen hiç bir bilen bir adım etjekler. Özüm etjekler. Sebäp soňra ertesi gün biz bile ene geldik bizem kömek etdi, biz ýurdarlyga nämetdi. Ýok. Alýan bolsaňyz biz siz alın. Biz alamyzdan soň şol bizim teklip edýän zatymyz bar. Halkyň ykbalyna goýýas onu şu meseleleri. Şoňa razy bolsaňyz gelin. Ýok, razy bolmasaňyz oturan ýurduňyzda. Ýöne ýerde geçdi. Lüstrasiýada geçiriljekdir. Ýerde geçdi. KGB'nin hemme arhivleri açyljakdyr. Adalet şonu talap edýär. Gep menne de del, Saparagada da del, ýene bir ýerine de del. Eger gurjak bolýan döwletimiz täze Türkmenistanyň kanuny döwlet boljak bolsa, onu biz kanuny nesutaýdan başlamaly. Hemme etjek bolýan işlemez, hemme bizim gurnajak bolýan döwletimiz ähli bizim planlamamız ýazylgy dura. Düzgünnamalaryny çelli. Alym okan, yalan bolsa, ýalňyş bolsa çykyn, aýdyň ene şu ýer bilen biz razylaşamda, onu biz sorak görelik, näme üçin razylaşamda? Ýok. Bulan üstünden bök geçýärdi, başga da diýetdir. O halkymyzyň ýagdaýy agyr, gaty, kyn. Ýani şonu öz siýasy pyrlyklygyňyz üçin ullanmak gerek geldi. O taýda halk ýere çörek tapman göz ýaşda köwtir. Ätidem şol halkyň şu gözüni ýagdaýyndan ullan özüňizi hondan märt edip görkezýär. Başlan. Siz hemmäňiz ýyrtyk torbadan dökülen ýaly 20-nji ýylda get başladyňyz. Mundan azar bağışlanmaly. Kimiň aşagyna ýatdyňyz siz? Size sor. Ha? Näme üçin halky mundan azar eýelik etmediňiz? O diktatura 91-nji ýyldan bäri dowam edip gelýär. 20-nji ýyla çeldi. Birden hawa näme boldy size? 29 ýyllap okladyňyz. Nerede ýatdyňyz? Näme üçin çykdyňyz? Ine sorak size. Kim öwretdi sizi? Kim size meçe berýär? Sebäp şu halky gulçulukdan çıkarmak isläňiz hiç birin. Şu wediňe wezipe görüşi, wezipe uruşy. Enni bir şu pasporta zar var, oturan yurtdaşlarymyz var Germaniýada. Olara menden haýyş edýär. Sen gelle bize eýelik et. Ene ola bilen bir biz şonu ýurda alyp bilersi. Maňa beýle maslahat gerekdir. Maňa beýle ýolum gerekdir. Birgen bolsaň sana barın şola bilen birinde ýurda alyň. Ýöne ertesi gün bu gulçulukdan çykyp mundan beter gulçuluğa düşersiňiz. Onu men ondan aýdym. Grajdan usu turjak olam görünüp dur. Bizem bärde arkaýyn ýatyp bolar, ýol beretimiz ýok, bir kanunçylyk ýol bilen gitjek bolsa. Biz açyk aýdyp berdik, näil terde gurnajak bolýar täze Türkmenistan. Halky erkin şertde saýlaw geçirmäge biz mümkinçiligi döretjek. Halk kimi nämäni haýsy ýol saýla ol özüne bagly. Ýöne şol 2 aý saýlawdan öň düşünür işlerini geçirmäge hemme kişiň haqqy bar. Şu prezident dolanursyň tarapdarlarym, parlament dolanursyň tarapdarlarym hana telewizor çykyş edip ýoluny bir prinsipini düşünürseler. Nädip döwleti, milleti şu 30 ýylyk gulçulukdan çykarjak, nädip täze Türkmenistany gurjak. Aýtsalar. O bir adam, 2 adam işdäle bir döwlet işi. Döwlet işini, bir gadyrlyk işini görmedik adamla gelip şu taýda inni biz döwlet dolandyrjak diýip. Bir ilki başdan bir halk bilen işleşin. Halkyň ýagdaýyny işin fiýlan. Bilim problemany. Ol daşyndan oturup o bir adama kömek edeniňiz bilen ol 3 milyon adama kömek etdiňiz der. Ýurt hemme tarapdan çöküp berdi. Şoň üçin Germaniýadaky yurtdaşlarymyza ýüzlenýär. Size berjek maslahatym.
Siz häzir şol Germaniýa ilçihanyň öňünde birinjene miting gurmatmaýarlar. Näme üçin? Täpsiz agdy berdiler. Siz hem mäňi şu mahal arda ýazyp polisiýa bar, o şo taýdan özüňize miting geçirmäge radylar bilenler. Bir ikinciden şol borlu bir miting geçirdim diýeňizde de size pasport ya viza berjek bolup oturan Türkmenistan hökümeti barmy? Ýok. Demek bu bir boş howany sarsyran ýaly hereket bolýar. Ya Reşit Meredow'un size haýpy injekmi? Ya bilen akmal, gören akmy Türk bolan durmuşyny. Germaniýada hany Türkiýede 100 miňlerçe adam ýatyr. Şu mahal pasportsuz ýa-da wizasyz. Orsiýetde de şoň ýaly, Belarusda da, Ukrainada da. Beýleki döwletlerde de şoň ýaly. Hawa çözjek bolsa görmän nurmy? Ya şo pasportlar edilämelje zat yüzlerçe gezip düşünür baýtdy. Şo Türkmenistanyň pasportlar bir at koyulmandyň peçat basylan pasportlar ura diýe ilçihanada şo taýda kime derur bolsa ýazyp bolçak. Pasport näçe dollar? $10, $20 şo pulny töledip adam pasportyny uzatyp bermeli. Edilýärmi şo? Ýok. Siz adam hasabyna göre naklary aňyrkylar. Ine gurlayıp sizi çıkardılar. Gırnak deyip sizi çıkardılar. Şol işen siz berjay edip otursun. Gör bak dırnağınıza değmeyen milletten pokun artıp çağılığınızı ekleyen iyiliğinize kalırlar. Olun durmuşu hası kıyınlaştı. Ine görüp otursunuz 12. Aprel'den başlata 1. May'a çelli. Onlarça yemi diye kanun çıkardı diye Urban Gül'ün doğması. Hemmesem halkın karşısına. Hiçbirine halka peyda bolsa nere cinnet gelecek peyda yok. Hemmesi halkın karşısına. Kimden tutýarlar indi? Mektep okuwçylarynyň başlaýar. Hep bular hemmesini diýenler en atasy Türk'tü. Hyzmatkar bolupdy. Şo uğra diýänçe pullaryny bular az görüp şonu köperçek bolup çağalaryny jerime salýarlar. Dürlü terdi. Uruşkan bolmasa da jerime, mektebe gelmesen hem jerime, sapanı bilmesen hem jerime, eşiğin olmasa da jerime. Onu o çağın näme hasabını okumaly, yaşamaly. O çağa pullup agdyny olup görülýärler ama o çağa diňe 3 ýaşaýança berilýär. Ondan soň ýok o çağa. Döwletiň hasabyny. Men ýaşap oturan Şweýçýamda 18 ýaşy dolýança çağa pulu bar. Şol çağa yeterlik pul berilýär, iýmek içmegine. Bizde şol edilýärmi? Dünýede 4-nji ýerde, gaza diýip agdyny olup görläp oturan ala samsyň ýurdun edilýärmi şol? Ýok. Onu siz mundan beter näme garaşmaly ýurtdaşlar? Soňky ýemesin aýtdy şol yetmeýän puluny siziň boýnuňyza ýükledi. Şu yurdun daşyny aklyr, siz şu taýda ýykylyp ölýän çaňyz, şo yurdun içinde galan aýal eftadyňyzmy, çağılyňyzmy, erleňizmi şoňa hyzmat etmeli. En atalaryňyza. Şo şolar ölýänçe. Siz bir ýerlerde ýykylyp ölüp galyrsyň. Ölelliňizi azmady. Haýsy biriňiziň jesediňizi ýurda uratdylar. Hana aýdyn. Ýok. Inni siziň maňlaýyňyza gelip diýen iň soňky şu. Siz şumal Türk'te gazanýança puluňyzdan şolaň aňyrdak iýjek puluny ýetmeýär. Bir çağıdır da bir gün mektebe gitmez, bir gün yaraman ýatar. Olar farky ýok, gelmedin jerime. En atasy ýokmy? Saklaýarlara jerime. Hani ýetişdirip bilýän bolsaňyz pulu ýetişdirin. Gece güni 24 däl, 34 sagat işläňizde de ýetişdirip bilmeýän. Şonsyzam siz hepde de bir günem diýiňiz ýok. Şo agyr hassamy akly ütgärleri seredýärleri men habar bilýän. Ýeke gün diýinçi ýok. Şonu da ýetirinip bilinene. Indi 1. Maydan başlap siz näme ugradaýyn? Daş gemeriň Türk'de ýöne ýylyň dakylarda ýetmeýär. Hawa indi näme etmeliň sonra dura ör boýuna galyp. Onu gelip bir edip bermelim size. Näme üçin şeýle zatlar bolup geçýär? Näme üçin bolýar? Kimin günäsi bu taýda? Sizin halkın günäsi. Siz ýol berdiňiz şu zatlara. Siz öz erkiňizi, öz saglygyňyzy, öz hakkyňyzy lükgelen o haramladylaryň öňüne taşladyňyz. Näme etseňiz ine men
Enametsengden men maşgalan. Edme motylu. Sizden ses çıkmasa näçin olur? Siz ullanmasın. Siz hakykatdan bağışlan yurtdaşlar. Men şunu janym ýanbaýdy. Siz hemmäň şumaha şu Berdi Muhammed bilen maşgaladan elinäki gul we gyrnyk. On töweregindäki şol ýanky eller taýaklymy gerden pagorlymy, egini pagorly. Olaram şo taýdan galan gaçanyp günni görmeli. Indi olara da mümkinçilik berdi. Ýolly ozal mesela $50 alýan bolsaňyz indi $150 alyp bilersiňiz. Köçe düzgünni bozan üçin. Bağışlan yurtdaşlar. O taýda köçe barmy? Bozar ýaly. Hemmejil akanak çukanak. Asfalt barmy? Maşyn sürer ýaly. Ha, şonu düzeltdilermi ilki baştan halktan birer jerime almadan ol. Size şol ta ölüp ýykylýan çaňy siz salgytdan çykarjak däl şolar. Siz o yurtdan, o yurda göçün, bu yurtdan, bu yurda geçin, bu yurtda $5 köprek tölenýär, Amerikada $10. Ýöne näçe güne sizin gurbuňyz satar. Ýygyň daqylary şuun kun aýda meselem her biriňiz $200 ugradiýan bolsaňyz inni maý aýyndan başlap pesenden $500 ugradyň. Pesenden olam ýetmez. Bular ýene bir oýun taparlar. Ondan siz şu taýda ılgap şu bir sutkada 16-20 saat işlemeli. Näçe aýtyp walta sizin saglygyňyz ýeter. Sizin saglyk gowragyňyz barmy? Strahowkaňyz barmy? Keselhanaga gep arky özüňiz döwletiň hasagyny bejerdip bilýärmi meselem Şwetsiyada ýaly? Ýok. Siz kime görek Türkdedi? Hiç kime. Pense barmy size? Ýok. Şunça gezek aýdyldy, dinlemediňiz. Hawa inni gezek geldi, inni siz çyňsarsyňyz. Şu wagtyny edilmedik iş, soň boýnuňyza gat agyr daş bol, dakylýan. Şol daşyny inni dakyldy. Inni özüňize gereňiz saýlan. Ýa ýurduň içinde galan çağalyňyzdan, en ataňyzdan, aýallaňyzdan, erleňizden, ogulluňyzdan, gyýlaňyzdan geçindi, özüňize iýmet et, iş ýaşamaly bolsaň şu taýda gazanýanyňyzy, ýoksa 6 ay ýetmän size mörk gidersiňiz. Şolara pul uğratjak bar. Tam olar öňde soň dölmeli bar. Sebäp näçin? Siz barıp ýurda eýilig edeňiz. Siz barıp ýurda çağalyňyzda eýilig edeňiz. Siz şol hökümete garşy durmakdan boksaçýanyňyz, bir edip bermeli size, agzyňyza çeýnäp bermeli. Şonu da ýuwutmaga ýaltanýanyňyz. Ine şoňa geldik biz. Menden gaty görmäň hiç zat. 6-7 ýyllap soňky döwürde şu ekranyň gize güni düşünürk geldi. Mundan beter nähil size düşünürmeli. Sizi yerlen suwdan gowrap daşyny bäbek gundan ýalatip, ine adamlar şeýledir. Men beýdeýlim, men eýdeýlim, ýurtdaşy bir ýalňyş, bu dogry. Hani netijesi? Ýok. Siz gul bolup ýaşamaga kaýyl. Kaýyl bolsaňyz onu derdiňizi çekip oturuň ýurtdaşlar. Ýok, biz özümiz ine ata baba ne berlemedi ýatlajak, biz şolak nesili ýa neberesi biz hak hukum üçin göreşek diýen hana düşman ýurduň içinde. Barın gidinde şo taýda hakyňyzy talap edin. Ýurduň içindäkilerde şonu ünnän. Näme üçin mekteplerde bir uruçkasy ýok üçin iştirap tölemeli? Näme üçin mekteplerden barıp tahyýa satyn almaly ýa mata satyn almaly? Başga mata ýok, başga tahyýa da ýok, başga uniforma da ýok. Sebäp gullar, gyrnaklar bir eşikde ýaşamaly. Bir ozallan gelýän däpdesi. Seredin gulçuluk meselen asırlarda nädip gelýän. Garip gasaryň çagasy geýmäge iýmäge tapmasa bula näme etmeli? Nerden bular özüne hurşluk tapmaly? Şu zatlar oýlanyň tez ýurduň daşyny işläp berildi. Men size bir zat aýdym. Men eşitdim o binamysyň çagy bar dip. Ýok eken. Türkmeni degişlikde ýok eken. Kümsüklik artykmajy bilen bar. Bir manada artykmaz, bir manada kempin üstünden taýak döwmeni okuýuňyz bar. Ýöne birek wah edip birek goluna tutmak häsiýet türkmenlerde galmandyr. Ene men şonu görüp otyrym. Men barkam ýurduň içine bardy. O zatlar ata baba gelýän däpde sorup, goňşa korasy bilen bile. Ýöne hiç zat ýok. Dogany ýagy we düşman.
Siz şunu halk özüňiz birek etdiň. Biri gelip sizi arda ýadyrana men doganma düşman bolayyn. Ýedi otyňyz özüňiz meýleti. Şoň üçin aýtjak zadym şu Germaniýaly aklyň üstünden size ýetirýän ýurtdaşlar. Hana inni gaty çykyp bolmajak agyr ýüküň we daşyň aşagyna goýulýar. Birinji maýdan başlap. Çekip çydaýan bolsaňyz 100 ýaşa gözüňizi ýannak bilen süpüriň. Ýa-da öz hakyklaryňyz üçin görüşe çykyň. Ýollary belli. Müňlerçe gede gaýtdyk. Oğurluklary döredim, oğurluklaryň üstü bilen bilelikde hereket edin. Öz ara gürleşýän näme problemi bar, näme çözgüt bar, näme etmeli. Şol mektepde şu zatlar talap edýän bolsa, mektepde ýygnak geçerlerini, mektep direktoruna baryp 5-10 adam arz edip bilen zakmy? Näme üçin biz tölemeli? Çağan galamy ruçkozy beýlek üçin. Şo taýda hiç bir zat ýazmandyr. Ýeme Gurban bolyň dogmasy. Mugallimden jogapkärçiligi bar edi. Ya mektep direktorymy, ya zawçymy. Onu näme üçin hakalya çağa akyl öwretmejek bolsa, bilim bermejek bolsa. Diňe gitdimeşek, geldimeşek, alýan bilimlerim ýok. Şo taýda Türkmenistanyň şu mektebe oturanyda 100den 5 çağı para berip ýokary okuw jaýyna girip beli. Galany ýene de şol daýhançylykda bolmaly, paxtaçylykda bolmaly, gulgurnak bolup ýaşamaly, ýa türkçe çykmaly, hyzmatkar bolmaly. Ine şoň üçin ýene de jerime salynmaly. Okulman nestin beýde okuljak bolsa. Näme ilim alýa çağalaryň şo taýda, ýa näme bilim alýa. Ine size jogap ýurtdaşlar. Oturuň, oýlanyň, özüňize gerek netijeni çykaryň. Son kaýtsagyna şu naşam nesip bolsa, ýekşenbe gün sonra jogap gepleşigine men çağırdylar, men barym. Sonra olanyz bar bolsa, şu taýda berip bilersiň. Sag bolun, saglykda görüşelim.